السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته وعزته تتم الصالحات وتنزل البركات. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا ومولانا قرة عيوننا إمام المتقين أمير الأنبياء سلطان الأولياء سندنا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. بيك الله تبارك وتعالى هم أنذن طاعات وإبادت لنذي صالح أمل لنذي خداي için oturşuq لنذ ومحبت لنذي دعاء خير لنذي لطف كرم بلا قبول دبت hemmenize ilgun içeriğiniz, dost yarınız, kavm hişiniz, enatağınız, oğul gıydınız, dünya ahir, saadet gününmek, yüz aklık versin inşallah. Huday Teala inşallah hiç vakta namardazar mehtaç etmesin inşallah. Yurdumuzu parahat, vatanımızı emniyet, ulamalarımız ve milletimizin ağzı birliğine saklasın inşallah. Allah Teala izzetini arttırsın. Beyittirip alıverdi beriver zamanın içinde kışın gecelerine Ulukon mescidi sığman oturup mübarek Peygamberimizin yaşayışından ve onun mübarek sözlerinden ve terbiyet veren aziz insanların bereketli derslerini eşitersip tıkılışıp oturmalı. Elbette oturuşumuz bereket, nur o da mescidin içinde Allah Teala dünya ahir hayır maksatlarını yetirsin inşallah. Birimi evrak da süyüşteniz anırdan ne gelip duranma yanınızda kada cay verseniz Huday izzetini arttırsın inşallah. Geçen haftede pek Allah Teala köklediğinden din dünyanız abat bolsun can Huday. Pek Allah Teala köklediğinden azanın buyuruluşunu, nehil gelişini hizmetine yetiriptik. Peygamberimiz mübarek 54 yıl önce yaşında mescid salınıp, otoklar salınıp, mescidin eyvanını becerilip azanın buyuruluşu ve Hazreti Bilal radıyallahu anh Mekke-i Mükerreme ve Medine-i Münevvera ve Beyt-ül Mukaddes'e belki kuri zeminine evvelin Allah Teala'nın adını tutup adam çeken büyük insan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin qavriyen sahabalarının biridiği pek Allah köklediğinden geçipti. O hem adamın manalarından Allahu Ekber'den te La ilahe illallah variyança hizmetine yetiriptik ve vaad ediptik inniki haftede bir muhtasar suratından adamın bir muhimrak görünümleri bir il arasında bilamal görünümlerimiz köplerce cemaat ve nahilli şeyle veliye şoda da atılata qovulacak değilecek bir meseleleri gerçi bir metlepten çıkmalı olacak. Resulullah'ın zindagi namasında bir 10-15 dakikada olsa inşallah o da götürmerin. Oham başka da 3 meselede yine de Huday köklediğinden yaddaş ettim. Azanı değişli çından bilmeli vururunla.
İnşallah onu hyzmatyňyza ýetirip, izinden wagt bollugundan Peýgamberimizin mübarek ýaşaýyşyndan hyzmatyňyza ýetirersin inşallah. Geçen hefte azan kelimeleri ve azan manalary geçti. Emma bir kelime galdy. O da haýsy? Erti namazda as-salatu hayrun minen-nawm diýilýän kelime. Geçen hefte hiç agdalan nädir? Beýik Allah köplediğinden bir hefte galdy. As-salatu hayrun minen-nawm fakat erti namazda aýdylýar. Manasyny görseňe, as-salatu hayrun minen-nawm. Ey sesimi eşdiýän, namaz ukudan gawudyr. Namaz yatmaktan gawudyr. Sadece manasy var. Ey musulman, ey mu'min, as-salatu hayrun minen-nawm. Namaz ukudan gawudyr. Namaz ukudan gawudygyny mun kafir de bilýär, musulman da bilýär. Mun insafy bady bilýär, insafy ýokdy bilýär. Mun namaz okuýanny bilýär, okuýmaýanny bilýär. Hiç yatyp galmadan, gaflatyň içinde galmadan namaz gawy bolmajakmy? Mun hemme kişi bilýär. Emma bir tezekkür işleyen adamlara, ey musulman, namaz gawdyr ukudan, namaz gawdyr gaflatdan, namaz gawdyr yatyp galanyndan nip? Sen öz nişatyňdan çürim. Turan boýunda Hudaýy ýada salyp dehret kılışına gitjekmi? Dehret kılıp da el yüzüň ýuwup tamam günehler dökülüşine gitjekmi? Bismillahirrahmanirrahim diýip erkadam bolup mescide gaşyn ýürüýüşine gitjekmi? Cemaata sataşyna gitjekmi? Gaflatda wagtynda tamam heýwanlar it kuş oýu wagtynda men insan oýu bolma, men yatmaýyn diýipdi. Hudaý Taalaň azamatynyň beraberinde maňryň ýerde goýup secde etişine gitjekmi? Häzir gündogmaka, günnüýüň girmeka daňatan wagtynda Hudaý Taala'dan Hudaýa bunu maňa ırsgal ber, maňa bereket ber, men dinim we dünýäme bereket ber diýip dileýişimizi aýtjakmy? Burika li ummeti fi bukuriha diýipdir Peýgamberimiz. Peýgamberimiz aýdy, ozal gürrüňi kamil geçdi. Hudaýdan diledim, erti namaz wagtynda men ummatyma bereket ber diýip, dogam kabul boldy diýipdir Resulullah jan. Erti namaz wagtynda burika li ummeti fi bukuriha. Men ummatym erti namaz wagtynda ırsgalyna dininden çürim, dünýäsinden çürim bereket berildi diýipdir. Erti bilen as-salatu hayrun minen-nawm, erti namazda aýdylýan bir mübarek kelime. Namaz gawdyr yatmaktan, iştihandan çürimdi, açyk hawaňdan çürim, neşatyňdan çürim, diniň we dünýäňden çürim, hemme tarapdan namaz gawdyr diýdi. Namaz gawdyr diýip erti namazda aýdylýar. Hudaý Taala Qur'an-ı Kerimde aýdy, "Auzu billahi mineşşeytanirracim. Aqimis salata lidulukiş şemsi ila ghasaqil leyli ve Qur'anal fecr. İnne Qur'anal fecri kana meşhuda." Beyk Allah Taala biz insanlara, biz musulmanlara evvela emretýär, üstüne de teşvik etýär. Kysgaçyk manasyny aýdyn, şon men gürrüňden çykmalladan. Ve Qur'anal fecr, erti namazda Qur'an okuy, yani erti namazyny okuy diýdi. Hudaý bizi teşvik edip näme diýär? İnne Qur'anal fecri kana meşhuda. Erti namazyň Qur'anyna perişteler şahit bolýar diýipdir. Yani näme? Yani bizim hemmemizin şu mahal gece biz amalımızdan çürüyüm gelýän ferişte var. Bizim kavimimizi ve telekamizi yalıp duran. Erti daňatanna şöyle gitmeli. Oham günnüýüň feriştesi gelmeli. Bizim amalımız yazmadan çürüyüm. Emme şu erti namaz va okuyjagmyz. Ya şunu erti okuyupdyr, ya erti okuyjak. Indi daňatanna uçup gitmeli ferişteler var. Şöyle gidenak diýe da namaz okuýarlaryna biz de şu Qur'any eşitip lezzet aljak diýip. Ol daňatanna gelýän ferişteler ki ba. Emma akşamky ferişteler daňatanna gitmeli da Allah Taala aýdýar, "İnne Qur'anal fecri kana meşhuda." Akşamky ferişteler gidenak diýdi. Erti namazda biz de şirket etjek diýip, eşitjek diýip.
Hud Allah Ta'alan kelami on meşlenci para Suriye Beni İsrail'le şuur. Ahan, as-salatu hayrun minen nevm nahil bolmasın. Namaz okudan qawdur. Feriştelen gelip şirket etçeli, dünyandan çüreyim, sağlığından çüreyim, bereketinden çüreyim, iştihangdan çüreyim. Behterin hava, danışmentler diye, behterin insana yokumlu hava, gün doğmaka, dangdan ta gün doğuyan şadi vay diye. Behterin insana mufid. Gün doğunna ol mufid, gaz, khunsa valiya diye. Onun meyle gün doğundan sonra turanda o gazdan, o mufid havadan hayırlanıp olmaya diye. Yatan adam da şondan hayırlanıp bilmeye diye. O ya olup şondan hayırlanmalı diye. As-salatu hayrun minen nevm. Otur vermeli üstüne. Namaz qawdur yatmaktan neyip? Azanın erti namaz vaktinde mübarek kelimelerinden. Emme ey Müslüman, yerde koyuluptur be. Haçan başlaptır. On bir awadan bir bereketli gurrunu var. Bir vakt Hazreti Bilal erti namazı azan çıkıptır. Erti namazın azanına o vakt as-salatu hayrun minen nevm yokmuş. Ohan Peygamberimiz görüptür. Peygamberimiz süynüp yatanmış. Peygamberimizin kan havası yokmuş tıkşoğun. Ohan Hazreti Bilal radıyallahu anh as-salatu hayrun minen nevm. As-salatu hayrun minen nevm. Namaz okudan qawdur deyip qatanraq şikepler aydıptır iki kelimani. As-salah hayrun minen nevm deyip. Ohan Peygamberimiz as-salatu hayrun minen nevm odur azanın içinde yok. İnni de Hazreti Bilal azanın içinde aydana. Azan çıkıp bolundan sonra Peygamberimize qaşin işini aydıptır. Ohan Peygamberimiz tamam hoş ahlaklık bilen, tamam pesperlik bilen, güler yüzü bilen aydıptır. Ma ahsana hada ya Bilal. Naqat awadan da aytdın deyiptir. Aydın kefin näme deyiptir. As-salatu hayrun minen nevm. Namaz okudan qawdur deyip aytdın. Binäme hewar awadan kef aytdın deyiptir. Hazreti Bilal'ın cevabını görsene. Hazreti Bilal aydıptır. Ra'aytu minka siqlatan fa ahbabtu an tamshuta ya Resulallah. Ey Resulullah, azanım çıkıp bollum, gördüm sen havan yok. Durdum näme diysem qam. Bir kep aydeyin sen havan açılsın deyip ayttım deyiptir. Sen bir qowurcaq zadın deyip ayttım deyiptir. Ra'aytu minka siqlatan fa ahbabtu an tanshuta. Ey barakallah Hazreti Bilal. Ya Resulallah, gördüm sen havan yok. Süynüp yatayım adam çekimden sonramda sen havana şık bollum. Senin bir merizlik boluptu, sırqavlama boluptu. Adam meriz yağdayında bir qav habar eştenni, qavdat eştenni bir havası açılıyor da. Fa ahbabtu an tanshuta. Sen havana şık bolup sana aytdım deyiptir. Peygamberimiz näme deyiptir? Ya Bilal, ic'alhu fi azanika. Şonu indemeylek erti namazda azanna hayya alel felahtan sonra koş şun azanın içinde deyiptir. Eymin avadanlığını Hazreti Bilal'ın niyetini verdi. Hazreti Bilal'ın niyetini verdi. O niyeti olansan Peygamberimizin havasını açayın deyipti bir kutsi kelimeleri Huda yüreğine koyan kelimeni aydıptır. Peygamberimizde tamam hoş ahlaklığı bilen tekebbürlük bolmany. Maňa bir zat aýtýaňmy diýmäni? Maňa sen namazın adını aýtjak bolýarmy? Ýatmakdan gowdugyny aýtjak bolýarmy? Diýmäni? Ma ahsana hada ya Bilal. Naqat awdyn da aýtdyň diýipdir. Hazreti Bilal qawniýeti bolansaň ya Resulallah sen hawaňa şak bolýan niýetsin Peygamberimizde täýid edipdir. İnni demmeýlek şon azanyňda goş diýipdir. Fakat Bilal mi? Yok. Yerin yüzünü tamam Müslümanlar, tamam azançılar, erti namazda azan çekellerine as-salatu hayrun minen nevm deyip, şol Bilal evvelin aydan adam, şon ağzını ökünüp hadirde aydılıyor da. Her azançı as-salatu hayrun minen nevm diyenne Hazreti Bilal'a yine soğap barıp durmalı.
Näme diýip awwelin başlan adam şo. Peygamberimiz täýid etipdir onu. Her azançy as-salat hayrun minen nawm diýse, Hazreti Bilal'ın derejesine galmaly. Yerin ýüzünde her kim aýsyn. Nagat adam özü niyeti gowy bolsa, nagat Hudaý üçin murta bereket bolýar. Sen şim özü bes şigijiden çürim. Şil aydan şim yıllan çürim dur şuna bereket. Emma ol mübarek kelime olup azanın kelimelerinin biri ol qalıptır. Es-salatu hayrun minen nawm diýip, hayya alel felahdan soňra Allahu ekber aýdylmaqa azanyň içine girilýär. Hazreti Bilal'ın iftiharlarından bolupdyr. Hatta ulamalar näme diýär? Munda aýdyn. Azan eşitip duqan, sen azançyň aýtýan zadyny aýtmaly da, emma azançydan eşitsen es-salatu hayrun minen nawm diýenne sadaqta ve berarta ve bil haqqi nataqta diýsen beter gowy bolar. Azançy es-salatu hayrun minen nawm diýenne sen şunu aýtsaň, oray diýen, gowy diýen, haq aýtýan da şunu aýtsaň sogap bolar diýipdir. Doğru aýtýan, ýekeje ödüň öýde ýanyňda eşitip ötiň, azançy da es-salatu hayrun minen nawm diýip sen näme diýen öýde ýanyňdan? Doğru aýtýan, haq aýtýan, gowy aýtýan. Şey diýsen beter gowy bolar diýipdir. Her hal as-salatu hayrun minen nawm bidem mübarek bolup azanyň içine girişi boldy. Emma azanna el gulagy tutulşy. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Bilal aýdypdyr: "Ya Bilal, iza azanta faj'al isba'ayka fi udunayk, fa innahu arfa'u li sawtik." Rawahu at-Tabarani. Ey Bilal, azan çekende iki barmagyň gulagyna salypdyr. İki barmagyň gulagyna salyp azan çeksen, sesin gatanrak çykar, gatanrakdy gıýgyryp bilersiň, kän daşdakyları eşitiler diýipdir. Başga seslerden farky bolup, başga gıýgyrmaklardan farky bolup, azan çawr awdallyk bermeýärmi gulagyny tutup çekenne? İnsafan şeýle bolmaýarmy? Azançy elini gulagyny tutup azan çekenne, başga seslerden, başga gıýgyrmaklardan, başga bir azatlar aýtmakdan awdan bolmaýarmy? Elbetde awdan bolýar. Azançyň özi gelşäýär, awdan bolýar. Azany da awdan bolýar, özi de awdan bolyberýär. Gürüňde bir mübarek bolýar. Näme üçin? Peygamberimiziň buyrugda. Ondan mütergeňler pizişikli doktorlar, alim adamlar aýdýar. Danışmandlar aýdýar, bir adam hemişe gaty gyrýan bolsa, hökmen gulagyna agran düşüp sanan verer bolýar gulagyny diýär. Gaty gyrýan adam gulagynyň perdesine ok eşitmesine vereri var diye. Emma elin gulagyny tutup gıýgyrsan gulagyna agran düşmeye verer de yetmeýär diye. Rasulullah janyň buyrugy şu. Azançylar görmeýärmi elin gulagyna tutýar. Peygamber janyň aýdan kefişi. Allah Taala Kur'anyna goýýar, o da aýdýar da mübarek zatlar. El gulagy tutulmagy kän gıýgyrylsa, gıýgyrýan adamyň gulagyna agran düşýär, vereri var diye. Emma Rasulullah jan aýdypdyr, elin gulagyny tutdy azan çek, gatanrakdy gıýgyrarsyň we dereri de bolmaýar da. Sallallahu aleyhi ve baraka ve sellem. Şeýle bir azan durşuna bir mübarek bolansaň, durşuna bereket bolansaň, durşuna gudrat bolansaň, durşuna bir diniň şuary bolansaň, haýbat bolup galansaň, Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr: "Men azana 7 sinin muhtasiban, kataballahu taala bara'atan minan nar." Rawahu at-Tirmidhi. Her kim 7 ýyllap azan çekse, qışda tomsa, milletin ıgal kefine eşitip, bir hususy arada aýlarda irrak aýtda, basymrak çekda, basymrak qamat diýdi. Nätirwotin, wagtyň bolly, nämen gözdeşýän, nämen gözdeşmeýän. Milletin hemme kişinde agzyn biýikdirip bilmäni, her jirek akyl, her jirek pikir bolup, hemmelerini tahammül edip 7 ýyllap azan çekse, Hudaý şoňa üstüne möhür basyp goýjakdyr, şol adama jehannemiň 7 gapsyny baglyp. Kışın tomsin, Allah Teala'nın adını tutup kıygırmalı. Müslümanlar dine kaşın, namaza kaşın çağırmalı. 7 ýyllap çeksen cehennemin 7 gapsyny şondan şeýle baglap goýjak Hudaý Taala diýipdir. Hiç bir adamda berekella Allah kuwat bersin, zähmet çekýän diýilmeli däl. Diýilse diýilmese Allah Taala ejrini berýär o adamdan.
Ol Allah kuwattan daşgary bir tofor yerlerde azal kepdi eşitmeli. Onu eşitmeyen yancak bolsa azalını çekip durmaly. Elhamdülillah Türkmeniyle de katı kâniş. Huda için adan çıkıp şeyittirip, milletin de azal kefini götürüp de adan çıkıp böyle giyeceğini, kışın tonsil. Hatta bir tofor yerlerde müteessefane cemaatte gelmeye de azalını çıkıp kalıvati. Ay barakallah. İnşallah kıyamet gününe Hazreti Bilal ile turcaktır adançılar. يَوْمَ نُوَلِّي بَعْضَ الظَّالِمِينَ بَعْضًا بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ من gurruna girsem uzak bolacak. Günahkarları, günahkar adamları bilen men koyacak diptir Hudaý Taala. Her guruh günahkarlı baham, soğa vişetýänni guruh baham. Adançylar Hazreti Bilal bilen turjak. Hudaý üçin bolandan soň. Emma şeýle bir kudret bolandan 3-4 tane bir meseleler galdy, onu hyzmatyňyza da ýetireli goý, adan gurrun kamil bolsun, salatmyrak da bar ýanymşa. Peygamberimiz sahabalarynyň birini aýdypdyr. Men seni görýän çarwa üstüne, goýun üstüne, mal üstüne kän gitýän. Aya şeýle de adan çekeýinmi? Ýekeje cemaat ýok. Ya ba'da olsa beýrekde ya gelecek der. Ya özümüz çöle gitýäs. Ya dağda ya derýada her ýerde bolsun. Peygamberimiz aýdypdyr: "Fa iza kunta fi ghanamika aw badiyataka fa azanta lis-salat farfa' sawtak." Her wagtda çölle bolsaň, goýun üstünde bolsaň, mal üstünde bolsaň, ya her ýerde bol, adan çekende qatanrak çek. Ay cemaata ýok diýip içinden çekme diýipdir. Şol sen sesini insan eşitse, hatta jyn eşitse, hatta daş eşitse, bağ eşitse, dere eşitse, illa şahide lehu yawmal qiyamah. Şu adan sen sesini eşitip kıyamet gün şahit boljaklar. Kıyamet gün erhili bir-birinin bidar gününne, oğul gydy inatda bidar gününne, enatda da oğul gydynyň bidar gününne, bir-birinin hakyny soramasyny, bir-birinin gaçyp beren gününne. Bir zat adam şayet tapsa ödünü hewur bolup guzoklap alyp galjak gününne. Ey musulman düşüneýliň bu gurruna. Ha da şayet bolandan näme bolmandan näme? Ýok. Adam bir zat Hudaýa menne şuna şayet diýse şonu guzoklap alynjak gününne. Oğul gydy enatda bir-birinden bidar bolup hakyny menden soramasyny diýip gaçyp beren gününne. Şol adan şeň sesini eşiten zatla şahit boljak. Şonna insan hasret çekjek. Kaş men bir zat şahit tutunan bolsadym diýip. Ah men bir gowdatdan bir şahit tutunan bolsadym diýip. Hasret çekjek şonna. Peygamberimiz aýdypdyr, çölle de bolsaň, adan çekende gatanrak çek diýipdir. O şahit bolsanda kıyamet gününe hiç şahadati ýok, meger ki Allah Taala aýdanlardyr. Emma azanın sonra dua meseleleri. Dua ediliye bir tofur qysga, bir tofur uzak, bir nahilli meselesi var. Peygamberimiz aýdypdyr sallallahu aleyhi ve sellem: "Sallallahu Taala li al-wasila." Qalu ya Resulallah ve mal wasila? Peygamberimiz aýdypdyr: "Ey ummatym, menden çirim vesileni dilen diptir." Ya Resulallah vesile näme bolýar dipdirler. Peygamberimiz aýdypdyr: "A'la darajatin fil cenneh la yanaluha illa raculun wahid." Cennetin içinde 8 behiştin içinde bir derece var, en ulu derece. Hudaý Taala şonu birce adamı berjek diýdi dipdir. Ve erju en akuna ana huwa. Peygamberimiz aýdypdyr, Hudaýdan umid edýän şol bir adam men Muhammed bolarym diýip sallallahu aleyhi ve sellem. Şol tek derejany Hudaý maňa berer diýip tamam kän diýipdir. Ýygy. Femen sa'ala li al-wasila hallat aleyhi ash-şefa'a. Ey ummatam, her kim sizden Hudaýa Hudawanda şol beýik derejany, şol wesilany Rasulullah'a berdip dileseňiz, men Muhammed elimizden tutaýyn diýipdir. Rasulullah'ın vaadesi hadîsun sahih.
Peygamberimiz aýdypdyr, şonu köplerçe azandan soňram dileň diýipdir. A kepmaýşy? Oglan kepmaýşy? Azan iştemizden soňram azan çekýän we eşitýän. Hudaýa, Hudawanda Peygamberimize wesilany berewer. Tamam, şu dogany da amal. Şoň içine girýäňdi. Mine hele ýoglan şu hemmämidi atanjak bilmesi. Biter bir rahatjak. Her kim şonu aýtsa, wesile cennetde bir tek derece sizni dileşiň maňa kömekçi boluň şu derejeni men ýeteýin diýipdir Rasulullah sallallahu aleyhi we baraka we sellem. Her kim şonu Hudaýdan dilese men elinden tutaýyn kıyamatda diýipdir. Bir de azandan soňra edilýän doga. İçerdemiň, daşardamyň, ahummollaň arasyndan her ýerde bol. Azan çekilip boldy dem. Hudaýa Peygamberimde cennetdeki wesilany berewer. Hudaýa Peygamberimde wesilany berewer. Qysgaçyk dogaş. İki mesele qysgaçyk galy onna çalatymrak geçireýin, o ham gurrun tamam bolýar azan mesele. Hele ýoglan şokla näme? Bir azan çekmeýäs, bir derejelerine bir ýetmellämi? Ya biz de azan çekjek, azançy däl, azançy da ba, biz de şu derejat sogaby ýetesimiz gelýär. Bilen hilli bolmaly. Bir sahabalaň biri Peygamberimizden sorapdyr, ya Rasulullah, azançylyň derejeleri ýokary galdydy, biz näme etmeli diýipdirler. Peygamberimiz aýdypdyr, "Qul kema yaqulun, fa iza intahayta fasal tu'ta." Rawahu Abu Dawud. Azançylyň sogabyny aljakmy diýipdir. Hawa azan çekmäge duranna şoň aýdýanyny senne aýdyp diýipdir. Azan çekip boldymy? Hudawanda diýdi Hudaýdan dile, Hudaý dogaňda kabul etjek diýipdir. Wesilany dile, iman awry dile, parahatçylyk dile, näme dilejek bolsaň dile dogada kabul şomuga. Azan çekileni göýüňden gaflar açylýar diýipdir. Biz azançyň sogabyny aljakmy? Hawa şeytanyň ulukhan waswas etýän wagtydyr. Azan çekmäge duranna gurrun ýasyn kesesiň gelmäni şeytan agdyna gurrun berip durandyr. Şondan mert bolup awwelin eşten azanyň ýa-da öz mescidin azanyny hormat goýsaň galanyna jogap bermäniň menen işgali ýok diýär ulamalar. Bu azan murady eşitdiler men haýsyna jogap bereýin? Ya awwelin eşten azanyň ya öz mescidin azany. Şoňa jogap berseň galany boýundan aýrylýar. Şoňa aýdanny sen aýtsaň azançyň sogaby beriljek diýipdir. Kan adam şundan galýada. Ya zefteştip duran bolsa, ya televizyonda her zada dol. Saklamaly, ya söndürmeli, kulak asman hormat goýman, aýtýanyny aýtmaly. Oglan uşagymyza da terbiýet bermeli. Oglan uşagymyza da terbiýet ber, ýygyny. Hudaýa Peygamberimde cennetdäki wesilany berewer diýmeli. Ahirki de hemmämiziň soragymyz akşam namazda näme diýip basym tekbir aýdylýar. Her namazda azan tekbirin arasynda oturulýar, gözdeşilýär. Emma akşam namazda azan çykana namaz okulýar. Qala sallallahu aleyhi ve sellem: "İc'al beyne azanika ve iqamatika qadra ma yafrughul akilu min aklihi." El-hadis. Peygamberimiz Hazreti Bilal'a aýdypdyr: "Ey Bilal, azan çekenden soňra tekbir aýtýançaň bir wagty gözdeş naharyp duran naharyndan boşar ýaly. Suw içip duran suwundan boşar ýaly. Dehreti başlan dehretinden boşar ýaly güýmen oham tekbir aýtdypdyr." Bilan belje urrun Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Bilal'a beren bernamasy boldy, ýoly boldy. Azan tekbirin arasy naharyp duran, iýip duran iýenden boşar ýaly, içýänden boşar ýaly, dehretinden boşar ýaly. Wagt goý, oham tekbir aýtdypdyr. Bir gurrun. İkinji Peygamberimizden aýdan sözi: "La tazalu ummeti bi hayrin ma lam yuakhirul maghriba." Ma lam yuakhirul maghriba. Rawahu Abu Dawud ve İbn Majah. Azan menen tekbirin arasyna wagt goý diýdi. Emma ýene bir aýdym kefi bar. Men ummatym diýipdir Peygamberimiz, hemişe gowlukda bolarlar, akşam namaz gün ýaşandan gije goýmasalar diýipdir.
Gün yaşanmayın okuyuverseler, gün yaşanmayın okuyuverseler, gün yaşanmayın okuyuverseler, men ummatym gawyň içinde bolarlar şonda diýipdir. Oham Hazreti İmam Azam mezhep başymy Ebu Hanife radıyallahu anh şondan höküm çıkarıptır belli bolýar. Azan menen tekbirin arasyny wagt goýmaly, akşam namazdan başga wagtda diýýär. Hazreti İmam Azamyň şagirdi aýdýar: "Ra'aytu Aba Hanife radıyallahu anh yu'azzinu fil maghrib ve yuqim ve la yejlisu bayna al-adhan wal iqamah, kaza fil hidayah lil marghinan." Ebu Hanife'nin şagirdi aýdýar: "Men İmam Azam Ebu Hanife'ni gördüm, akşam namazda azan çekdi. Oğam azandan yürüyüp girip oturmancık tekbir aýtdy" diýipdir. He, azan menen tekbirin arasyny akşam namazda oturmalylar o diýip fiqh Hanafi'ni çıkardık şondan diýipdir. Näme Peygamberimiz aýtdy? Akşam namazy giza goýmasaňyz bereketli gawlykda ýaşarsyňyz diýdi. Inhibide akşam namazy azan çekakyna tekbir aýdylýan hukmy wal qal azan meselesi. Emma mübarek Peygamberimiziň gurruna geleylik. Azanna buyurully, namazyň wagtyny azan menen bilmeli bolup da kıyamata çeli ýürümeli bolly. Thumma akha Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem beynel muhacirin vel ansar. Peygamberimiz Mekke'den gelen, Mekke-i Mukarreme'den gelen sahabalar bilen Medineli sahabaları yeke sen menen sen, sen menen sen, sen menen sen, sen menen sen yeke dogon etipdir. Dogon molmal etipdir. Aham kime ştadı daşından gözleğinde, kime agram düşmeli? Medineler agram düşmeli daşından gözleğinde. Mekke'nin azadi yok, bir öldürü. Mekke-i Mukarreme'den şodur şuna barıptırlı, yeri yurt malı mülkleri qallı. Medineliler, lebbeyke ya Resulallah, baş üstüne deyiptir. Haysi bir bilen doğan etsen deyip. Eni bir doğan yanak bolup, baş üstüne deyip, dünya ve dillerine arkadaş bolupdurlar. Görün misalını ver. Mollada anne. Dini dünyalarına arka olmalı olmalı. Ayman misalını görsen ayt. Peygamberimiz doğan edenden sonra Medine'deki sahabalar ne mediyse gawe. İqsim beynena ve beyne ihvanina en-nakhil. Subhanallah. Ya Resulallah. Bize Medine'de oturuyas, yerimiz, yurdumuz var, bağımız, bustanımız da var. Hurma bağımız da kan. Sen bizi on Mekke'den gelen sahabaların menen doğan ettin. Bizim hurma bağımızda böyle berdaşaları deyiptir. Hey bir iman näme? Hey can doğaslım. Ders näme bi? Bunun kudreti imanı näme? Ya Resulallah bizi doğan ettin şöyle bilen. Bizim hemmemizin hurma bağımız var bir Medineli. Bizim hurma bağımız böyle yarsın ona yarsın bana, yarsın ona yarsın bana etti. Bir bizim hurma bağımız şolara deyiptir. Böyle vera deyiptir. Doğan etmedin mi deyiptir. Fekale sallallahu aleyhi ve sellem la. Yok onu edecek değil hazır deyiptir. Hurma bağı özümüzün kıvarsın, Huday bereket versin. Peygamberimizin gövünün alacak bolup onun doğan muliyallerine qiyyin bolmayalligini, yüreklerinden narahat bolmadıklarını edip dağı yüze çıkarşılarını görsen ayt. Peygamberimizi hoş edecek bolup, ha bollu biz beter degenlik. Ondan olu kan kef aytıptırlar. Baş üstüne ya Resulallah, ondan olu kan kef aytıptırlar. Bizi doğan ettin, hurma bağımızın yarısını berşilere ya Resulallah deyiptirler. Peygamberimiz yok onu edecek deyiptir. İnni kim keplese gawe? Yeni Medineli kepleptirler. Fekalu tekfunana el-me'une ve nuşrikukum fi's-semer. Kaza fi sahihil Bukhari babul muzara'ah. Onu Medineli aydıptırlar ya Resulallah. Yeri bilinki, hurma bağ bilinki,
Ýöne şu Mekke'den geleli biz dogunmulukda şu dogunumuz biz bilen bile kelimeli yerin kellesin suwarmaly bolanlar suwarsın biz şoň miýetin deňje böljek dipdir. Ýarsy Mekke'den gelen dogunumyňky ýarsy da özümüňki. Ozal hurma bagy berjek diýip otylar. Ona peygamberimiz etmedi. Yeni Medineliň özleri peygamberimiz aýdypdyrlar. Ay bir kömekleşselle biz hurma miýwan ýardym berjek diýip. Peygamberimiz döwrüni wezäp فأقرهم على ذلك بولجق قود يبتر إكي طرفتا اشتلرنا نامد يبتر له فقالوا سمعنا وأطعنا يا رسول الله امرتن باش السنة قول السنة يبتر له سمعنا وأطعنا aytdın eşitdik tamam oldu gözüne deyipdirler baş üstüne deyipdirler bile kömekleşeriz bile miwamızın doğru ýarsyn bereriz deyipdirler. Baş üstüne ya Resulallah deyipdirler. Medine'deki sahabalar olan adına ayalaryny Kur'anyň delillerini okuyuversem odağa gitjek. Ey jawan mümin musulman dogallar. Ey hacı dädeler. Allah Taala Mekke'den baran sahabalara muhacirun dip at beriye. Yani yurdunu etberip iman gerektirip Medine bardılar diýdigi. Ve Allah Taala Medine'lir sahabalara näme at taqammolsa gowy. Hud Allah Taala öýdi Medine'li sahabalara Ensar at taqypdyr. Dinin kömekçisi diýdigi. Resulullah'ın kömekçisi diýdigi. Dinin arkası diýdigi. Hudaýa at taqypdyr şolara. من المهاجرين والأنصار الله تعالى أتقدر مدينة أنصار أتقدر يعني دين أرقصدر بلر ديدي Onlara muhacirun diye Mekke'den Medine barallar diye emma bularda medeniyun diýmenler ensar dipdir dinin arkası bula dipdir. Ol Medineli sahabalar ştaýyn ders alaýyn görüpdirle bir fursat bir wagt bilen eline gelipdir. Bu fursat elin gitse şayet hiç wagt gelmesin. Şayet bu fursat elin gitsin ve hiç wagt öwürlüp gelmesin. Senança kan wagtlar, kan fursatlar elimizde gelinden soňram öwürlüp gelmeýär. Bular şonu gaw bilipdirler. Fursatyň kadryny bileyli. Eger bu fursatyň kadryny bilipde, eger şu imtihanyny piruz bolsak, Medineliň pikrişi. Olar bilipdirler. Eger şu imtihanyna, haýsy imtihan, hemmemiz imtihanyň içinde dünýede bir nefer saglyk bilen, bir nefer meriçilik bilen, bir nefer malynyň känligi bilen, bir nefer malynyň azlygy bilen, bir nefer ilm bilen, bir nefer bazarlyk bilen tamam imtihanyň içinde biz imtihanyň içinde we bularda Hudaý bize imtihan edip iyi berdi. Eger şunu piruz bolsak, Hudaýyň rizaýety we cennet alar biz diýipde mert bolup durupdyrlar da. Bilipdirler ola hakykatan mal mülkü dayanyp bolmaýar, obudallyga dayanyp bolmaýar, jahy mensebe dayanyp bolmaýar. Bilipdirler dayanmak fakat imana dayanyp bolýarligini. Bilipdirler ki Rasulullah hoş bolsa şoňa dayanyp bolýarligini. Bilipdirler ki eger Hudaýy hoş etsek şoňa gaýym dayanyp bolýarligini bilipdirler we amal etipdirler. We otypdyrlar. We şondan mäherde ruhlar şahtlar. Cennetde şolan ruhlary. Hud Allah aýdýar Qur'an-ı Kerimde. Ve kullan wa'adallahu al-husna. Tamam sahabeler cennet bilen bu işleýär Hudaý Taala. İmanna dayanıpdyrlar, otypdyrlar. Malyna mülküne dayanmandyrlar. Bir imtihan mını mert bolaýlypdyrlar. Mahdum Ulişanyň aýdýan adamlar şu kulak asyn. 10 kat öýüň bolsa demir qaladan, 10 kat öýüň bolsa demir qaladan, ajal tafar emir bolsa Allah'dan. Hakikat yüz döndürmez biladan, hak rızası bilen başa daş gelse, berekallah Mahdum Ulişan. Hakikat yüz döndürmez biladan, hak rızası bilen başa daş gelse. Mahdum Ulişan näme diye? Çyn erki adam musulman Hudaýyň razyçylygy bolandan soňra kellesine daş da gelip degse, mert bolup boýnalyp oturar diýipdir. Hakikat da bula.
Hakikat eğer yüz döndürmez beladan hak rızası bilen başa daş gelse. Çın erki adam Hudaydan gelenden soňram şol imtihanın içinde Hudaýyň hoşlugy bardygyny bilenden soňram mert bolup oturar öwünde diýipdir. Bular mert bolup oturupdyrlar. Bular şonu bilipdirler ki şu wagt şmahl fursat adryny bilsek cennet aljaklygyny. Hemmesi de geçip gittiler şolan. Şu zamandaki Yahudiler de geçip gitti. Şu zamandaki Müslümanlar da geçip gitti. Sahabeler de geçip gitti. Hemmesi geçip näme 1400 yıl üstünden geçipdir. Emma iyidini görsene, yine 3-4 dakika vaktimiz var. Emma iyidini görsene ey mümin Müslüman, Resulullah'ın terbiyet veren insanların gurrunu görsene. Gurrun näme boldy? Horma wagda böllüydile, Peygamberimiz de böljek dällydi. İdinem bolly, kömekleşmeli bolly, miwany böleşmeli bolly. Ahir maslahat şu boldy da hawa. Miwa wagt bolupdyr, böleşipdirler. Mekke'den gelen sahabalar Peygamberimizin yanına gelipdirler. Ya Resulallah. Biz Medine'ye geldik, bir insanlığın arasına, bir aziz adamdan arasına, bir muhterem kadırlı imanlarına kaim adamların arasına geldik. Bula azıcık malları olsa böleştiler. Bulan malı kan olsa bize kan verdiler. İyiydi. وَلَقَدْ كَفَوْنَا الْمَؤُونَةِ وَأَشْرَكُونَا فِي الْمَهْنَةِ رواه الإمام أحمد. Ya Resulallah, bulan ozal vaadesi şidi, bize keletmelidiler, bize suvartmadılar, bize artmalıdılar, bize işletmelidiler. Emma hey işletip olya, bize işletmediler. Ahirde miwan yarsın bize verdiler deyiptir. Ozal vaadesi şidi, bize işletmelidir. Bir kömekleşmelidik ve miwan yarsın böleşmelidik. لقد كفونا المؤونة وأشركونا في المهنة. Köplerçe işlerini öldüretiyale deyiptir. Yine miwan yarsını verdiler. Hatta laqad hasibna en yezhebu bil ecri kullihi. Subhanallah. Ya Resulallah. Bize yalta adam ol qallık hemme soğadı Medine'li Allah deyiptirler. Hudaýyň hoşlugyny Medine'li tapdy. İşlep birimi bizi derece kadar eyliydik, etmediler. Miwanda yardım verip otiyla deyiptir. Sahip olur mehtaçlara nan versen, bir acı doyurmak, hacdır yarallar diye mahdum oluşan. Hac, düýbüňde hac var. Fakir adam, bir acı doyurmak, hacdır yarallar. Hacdır yarallar. Düýbüňde hac vardır. Olar iman, din hakikatini düşünüpdirler. Asude kadden dili bih az alfirakat bih her menzeli diye Hazreti Sa'di aleyhirrahme. Bir qarib adamın göwünü alıp şonu hoş etsen, bir qadam adıp müňreket, bir qadam adıp müňreket, bir qadam adıp müňreket, bir qadam adıp müňreket edip haja gideninden ne gowdur deyipdir. Qadam be qadam namaz okuyup piyade gidenden bir çyn fakir adamı Hudaý üçin sadaka berip ewe düşeniň gowdur deyipdir. Bir mertle beydik geçiripdirler. Oham o sahabalar utançda qallyk, ay biz nahilli bollyk deyip basımca kana mukusuhum yasiran fi buyuti ihwanihim thumma basharu al-amala. Basımlykda özleri Medine'ye girip, bazara girip, ticarete girip, kärgerlige girip, hammalçylyga girip, taýhançylyga girip işlep her gaýsy Mekke'den barallar da özlerinden şim öy hayat satın alıp öz başına dogollukları ganypdyr. Emma her gaýsy özlerinden şim ýuwaş işler öz başına öýler alıp öz başına öýli bolup galypdyrlar. Inha bir de Peygamberimiz mübarek Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve baraka ve sellem Mekke'den gelen sahabalar bilen Medine'li sahabaları yeke dogan edip Medine'li sahabalarda mert bolup baş üstüne ya Resulallah deyip de olan öwünde durup da dünya ahir gününüp insanlaryň gurrüňi boldy. İnşallah inni kefde Resulullah janyň pek gurrüňleriniň ýygyny Hudaý Taala köklediginden hyzmatyňyza ýeterer inşallah.
bir alhamd kul huvallah Suriye Falaq we Nas goşup okuyberin. İnşallah bütünlüğün ruhunu hoş edipdi. İl gün yurdu vatanımıza dua eder inşallah. Okuyberin. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. غفار أخون ماقسم خلوتهم تحصير مول إلهي آمين. عبد الغفار أخون ماقسم مختم جان إلهي آمين. كان قرآن كريم لروا ختم لروا تسبيح لروا ütüllün ruhuna bahşetmenlipdirler. Daşarda daştan intizamatla da ayak üstüne durup soğuk havada motor maşininden hizmetde olup haberdar olup rahat şirketler ýa rahmet şekwetiyle Hudaýa ajrlaryny bersin. Din dünýäli rahat bolsun diýip dua edýär. İlahi amin. İçerlemez merizde diýerler we hemmelerine dua edýär. Parahatçylyk bolsun jan Hudaý, emniýetçilik, asayiş, arameş bolsun jan Hudaý. Ağzı birlik bereket bolsun. Din hücrelerimiz ýürüýip dursun. İlahi amin. Mescid medreselerimiz ýürüýip dursun. İlahi amin. إلهي آمين. مريض لمذا الشفاء إلهي آمين. مسافرتا خدمتا قربتا إلهي آمين. آمين يا أرحم الراحمين. إلهي آمين. آمين يا مجيب الدعوات. آمين يا قاضي الحاجات. آمين يا أكرم الأكرمين. إلهي آمين. آمين يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين. بارك الله. قيرات سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.